İsa özünü dinleyen halka bu sözlerin ählisini aýdyp bolandan soň Kapernaum şäherine gitdi. Bu yerde bir yüzbaşynyň edizläp hormatlayan hyzmatkary kesellep ölüm ýasygyna ýatyrdy. Yüzbaşy İsa hakyna eşidenne öz hyzmatkaryna şifa bermegini sorap, onun ýanyna birnäçe Ýahudy ýaşurlaryny iýberdi. Olar İsa'nın ýanyna gelip ona yürekten ýalwaryp, "Bu adam senin kömek etmeňe münasip. Sebäbi ol biziň halkymyzy söýýär. Hatta bize sinagoga hem gurup berdi" diýdiler. Şeýlelikde İsa olar bilen gitdi. Olar yüzbaşynyň öýüne ýakynlaşanlaryna, yüzbaşy dostlaryndan ona şeýle habary berdi. "Agam, adara galma. Sebäbi senin öýüme gelmeňe men münasip däl. Şonuň üçin hem men özümi senin ýanyna barmaga münasip saýmadym. Diňe birje söz aýtsaň bes, meniň hyzmatkarym sagalar. Men hem buyruk astyndaky adamlaryn, ygtyýarymna eskerlerim bar. Birisine git diýsem gidýär, başgasyna gel diýsem gelýär. Hyzmatkaryma şunu et diýsem edýär." İsa bu sözleri eşidip yüzbaşa hayran galdy. Ol izyna düşüp gelýän mähelle tarap öwrülüp, "Size şunu aýdaýyn. Men hatta Israilda da şeýle beýik imany görmedim" diýdi. Onsoň iýberlen adamlar izyna öwrülüp baranlaryna hyzmatkar sagalan eken. Mundan biraz soňra İsa Nain diýen şähere gitdi. Şägirdleri bilen uly mähelle hem onuň izyna düşüp gitdi. İsa şäher derbedesine goloýlan wagty bir dul aýalyň ýalňyz ogluny jaýlamaga alyp barýan ekenler. Şäherden gelen uly mähelle hem bu aýalyň ýanyndady. Rep İsa bu aýaly görüp ona ýüregi awady. Ol aýala, "Aglama" diýdi. Onsoň İsa baryp tabyda eline degirdi. Onu götürüp barýanlar saklandylar. İsa, "Ey, ýaş ýigit, saňa diýýärin, tur" diýdi. Şonno merhum turup geplemäge başlady. İsa onu ejesine gaýtaryp berdi. Hemmeleri gorku bassy. Olar, "Aramyzda beýik bir peýgamber peýda boldy. Hudaý öz halkyna nazar saldy" diýip Hudaý şöhratlandyrdylar. İsa baradaky bu habar tutuş Yahudiýa we daş töwerekdäki etraplara ýaýrady.